Türkmenogan serhedine howpsuzlyk güýçlendirildi. Serhedin Türkmen tarapynda Russiýaly harbylar peýda boldy. Türkmen serhetçileri Türkmenistan bilen Awganystanyň araçagyny howpsuzlyga gödäwçiligi güýçlendirdi. Lewap welaýatynyň Köýtönag we Kerki etraplaryna Türkmen-Awgan serhedine gödäwçilik edýän jarwyder we Akderi serhet galalaryna howpsuzlyk güýçlendirilýär. Araçagyň Türkmenistan tarapyna howpsuzlygy güýçlendirmek işlerini Türkmen serhetçileri bilen bir hatarda Russiýaly harbylar hem gatnaşýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy Köýtönnagyň we Kerkiniň serhet galalaryna serhetçi ofitserlere salgylanyp habar berýär. Howpsuzlyk çäreleri güýçlendirilen Türkmen serhet galalary Demirgazyk Awganystanyň İslam pinji garkyn hemde hamyap serhet ýaky aralyk çäkleri bilen serhetleşýär. Awgan jeňçi toporlarynyň Türkmenistanyň çägine hüjüm etmek ähtimallygy barada habarlaryň ýaýramagyndan soň serhet çäklerine howpsuzlyk hasda güýçlendirildi diýip bir türkmen serhetçisi atlandyrylmalyk şertlerini Azatlyk radiosynyň habarçysyna 23-nji dekabrda gurrun berdi. Ýa-da 18-nji dekabrda Russiýanyň howpsuzlyk geňeşiniň sekretary Nikolay Patrushew İslam döwleti jeňçileriniň Awganystanyň Demirgazygyndan Türkmenistanyň we Täjikistanyň üstü bilen Merkezi Aziýa hüjüm etmäge taýýarlyk görýändigini aýtdy. Türkmen-Awgan serhedine howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilmegi baradaky habarlar ýokary derejeli Rus howpsuzlyk resmisiniň eden çykyşynyň ýa-da gabat gelýär. Häzirki wagtda serhetde Türkmen howa güýçleriniň suw we mik gysymly söwüşçen uçurlarynyň onlarçasy asmana uçuşlary amala aşyrýarlar. Harby uçurlar Serhedawat Köýtönag aralygyna her gün adından 5 uçuş amala aşyryp asmana nowatçylyk edýär diýip Azatlygyň habarçysy Sewitden habar berýär. Habarçy 27-nji dekabrda Türkmenistanyň döwlet serhet gurulugyna beýleki bir ynamdar çeşmesine salgylanyp serhetde ýygymlaşýan Rus-Türkmen harby hyzmatdaşlygy barada maglumat berdi. Çeşmenin sözlerine göre Türkmenistanyň Awganystan bilen araçakleşen serhet ýakalaryna bir ýyldan gowrak wagt bäri Russiýaly ofitserleriň bir topary iş alyp barýar. Bu döwlet syry hökmüne kabul edilen hyzmatdaşlyk esasyny alınıp barýar diýip Türkmenistanyň döwlet serhet gurulugyna çeşme sözüne goşýar. Ýa-da geçen ýyl şu günler Türkmenistan bilen Russiýanyň arasyna bilelikdäki harby türgünleşikleriň täzeden ýoly goýulanlygy barada habarlar peýda bolupdy. Azatlygyň habarçysy soňky maglumatyny häzire çenli Lewabyň Awgan serhedine serhet bolunmalaryň hasaby alynmanlygyny belledi. Täze ýyl bayramçylygynyň öňü ýeresinde Türkmenistanyň ilatynyň gyt azyk haritlaryny döwlet bahasyndan satyn almak mümkinçiligi belli bir derejede artdyrylypdyr. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä, şeýle mümkinçiligi hususan da şu günler Türkmenabad şäheriniň we Lewap vilayatynyň käbir etraplarynyň ýaşaýjylary eýi bolupdyr. Täze ýylyň golaýlamagy bilen Türkmenabad şäherinde we käbir etraplarda arastalanmadyk paxta ýagy her hojalyga 5 litr 20 manatdan we her hojalyga 5 kilogramdan un paýlanyp başlandy diýip habarçymyz 26-njy dekabrda habar berdi. Türkmenistanda käbir azyk önümlerini keskitli bahadan satýan döwlet dukanlarynda her bir adam başyna bir aýda satylmaly unyň möçberi 5 kilogram bilen çäklenilýär. Paxta, ýagy, şeker, ýumurtka we çörek ýaly önümleriň adam başyna satylýan möçberi ütkep durýar. Lewapdaky habarçymyzyň sözlerine görä alyjylar nowata durup uzak wagtlap garaşan azyk haritlaryny satyn almak üçin onuň gapdalynan goşmaça başga bir harity hem satyn almagy mejbur edilipdir. Döwlet bahasyndan satylan un, ýag bilen bilelikde her gaby 250 gramdan bahasy 3 manatlyk metke ýagynyň 4 gabyny hem mejbur satýarlar. Türkmen telekeçileri tarapyndan öndürilen bu metke ýagynyň haridary ýok diýip habarçymyz belliýär. Şu ýylyň dowamında Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda azyk önümleriniň ilady üçin göz öňünde tutulan aýlyk möçberindäki sowdasy uly nowatlaryň döremeginde amalaşyryldy. Käbir regionlaryň ilady haritlaryň gelmegine birnäçe hepdelep käde birnäçe aýlap garaşmaly boldy. Şu gün Lewapdaky habarçymyzyň sözlerine görä bu regionda paxta ýagynyň sowdasyna polisiýa gözegçilik edýär. 26-njy dekabrda döwlet bahasyndan satylan ýag sowdasyna ençeme polisiýa şäheriniň nowatlara gözegçilik etse-de uly ýakalaşma dawalary saklap bilmedi diýip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanyň Mary vilayatynda häzirki wagtda ilady belli bir möçberde şekeri, ýumurtkany we günebakar ýagyny satyn almak mümkinçiligine eýe bolupdyr. Azatlyk radiosynyň Mardaky habarçysynyň 26-njy dekabrda habar bermegine görä şäheriň dukanlarynda gyt azyk önümleriniň sowdasy ir saat 5-de başlanypdyr. Hem adamlar nowatlara giýje saat 2-de düzülüpdir.
Şu gün adamlar Nowatda gece saat 2-den bäri durdular. Döwlet dukanlary öz gapylaryny saat 5 açdylar. Şekeriň 1 kilogramy 8 manat, aleyna günewakar ýagy 13 manatdan 1 litri. Adamlar gece gyşyň sowuk howasy diýmän bir näçe sagatlap öz Nowatlaryny ýitirmejek bolup, dukan açylýança öýlerini gaýtmany garaşyp durdular diýip Maradaky habarçymyz 26 dekabrda habar berdi. Onuň sözlerine görä agdalan azyk önümleri Marinyň nomer 14438 döwlet dukanlarynda we Gök bazaryň ýerdemillerindäki dukanlarynda satylypdyr we 2 sagada golay wagtyň dowamynda gutorypdyr. Zagran pasport üçin sakkarly surada düşen raýatlar howpsuzlyk işgärleri tarapyndan soraga çekilýär. İl arasyna Zagran pasport adlandyrylýan biometrik pasport üçin sakkarly surada düşen raýatlar Mar welaýatynyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň raýat teşikli howpsuzlyk işgärleri tarapyndan soraga çekilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 27 dekabrda habar berdi. Mar şäheriniň bir ýaşaýjysy erkek adam Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda özüniň biometrik pasportyny çala öskün sakal üçin raýat teşikli howpsuzlyk işgärleri tarapyndan golaýda soraga çekilenligini gurrun berdi. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmazlyk şertlerine çykyş eden marly ýaşaýjynyň sözlerine görä, howpsuzlyk işgäri pasportyny suraty çala öskün sakally raýaty onuň değişli bolan jaý müdürlüğiniň binasyna soraga çekipdir. Pasportyny suraty çala öskün sakally marly ýaşaýjynyň sözlerine görä, onuň bilen howpsuzlyk gullugynyň işgäriniň arasyna şeýle gurrundaşlyk bolýar. Namaz okuyanmı? Hova, Haysi dini kitaplar okuyarsın? kitap okamak. Diskte wagız dinleýärmiň? Hova, Onu ertir şo dinleýän wagız disklerini biziň edaramyza alyp gel. bor. Pasportyny suraty çala öskün sakaly raýatyň sözlerine görä ol ertesi güni özüniň dinleýän wagız disklerini Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Mar şäher bölüminiň edarasyna alyp barýar. Onu şol ýerde howpsuzlyk işgärleri suraty düşürüp hasaba alýarlar. Habarçynyň maglumatyna görä marly raýat howpsuzlyk işgärlerini özüniň Russiýa gitmek isleýänligini gurrun berýär. Howpsuzlyk işgärleri oňa hiç bir ýurda çykmagy ruhsat berilmejekdigini duýdurýar. Zagran pasporty suraty düşürümne hiç kim menden sakkalymy syryp suraty düşmegi talap etmedi. Bilen bolsam namaz okamak diýerdim. Mundan beýlek meni şu ýurtdan hiç jere çykarmaýarlar diýip pasportyny suraty çala öskün sakaly raýat Azatlygyň habarçysy bilen gurrun döşlükde zeýrenni. Türkmenistanda häkimetler diniň kadrlaryny berja edýän raýatlary ýygyrlamak, olary gorkutmak ýaly işlere baş goşýarlar. Ýurtda raýatlaryň din wujdan azatlygynyň çäklendirilmegi tanqid edilýär. Birleşen Ştatlaryň döwlet departamenti geçen hepde Türkmenistany din azatlygyny çäklendirmekde aýratyn alada bildirilýän ýurtlaryň sanyny goşdy.